Muhterem musulman doganlarym, biziň öz musulmançylygymyzda bir ulakan bir Allah tebarek we taala tabşyran zady we taawanu alal birri we takwa gawlyga dogryň ösmekligine dogra kömekçi boluň diýipdir. We la taawanu alal ismi wal udwan günäkärçilige tejawuzgeri dermugabile hukmy Huda we Resuly Huda siz kömekçi bolmaň diýipdir. Homa çok bolýanym hemmejeňizi bir zady siziň türkmeniň ünsüňize beresim gelýär. Şi elhamdülillah biziň hereketimiz bir hereket daşy bilýäň. Obadan ki başa mantyga da bir hereket. Otam ştada şi kelasda şereket etmeklik. Ya ikinden soňram halgaý tälimma şony şereket etmeklik. Ya saňa diýsem Hutada eger kelas fıkh goýulsa şoňa şereket etmeklik. Ya mekdep ugurda elhamdülillah ştada az-kem toglanyşyp gezipýär. Şoňa kömekleşmeklik, şoňa arkalaşmaklyk. Ýehudy amana şleftäň öz içinde ýa her aýda Allahdan towfygy bilen bolupdy üç günlüge goşulyşyp durmaklyk şi fakat öz peýdaň däl. Ki men hawa baran günüme hop eşitýärsiň, peýdalanýarsyň. Belki şiň yzynda şi mejmuä kömekleşmeklik bar. Şu bir hak diýip barýas-da biz, başga niýetimiz ýok, şahsyýet mesele däl bu zada. Kuran, sünnet, şerigat, Allah Tagalanyň pygamberimiziň aýdany biziň öz wujudymyza, hanabadaň wujudyna gelsin. Bu başga ýerde-de ýaýrasyn. O zaman aýtjak bolýanym, şu jemde gelip oturmaklygy, şuny, ýagny özüňe peýda bolmadan başga ki, özüňe ki setde-set peýda bar. Oňa hiç bir şek ýok ýagny. O men üçin peýda diýip etýän. Meň özüme şunda sogap bar. We şuny şu mejmuä kömekleşmeklik diýip-de bar, ahyr şuny ünsüňe almaly. Ki bagan şu bir hereket. Ine kem sen şu ýasydan soňra biziň şu wagt öýe baryp näme etjek işimiz bar? Indi gije-de uzalyp barýar. Ine kem 20 daga mende gürrüň. Ondan soňra ine kem Kur'an öwrenjek bolsaň, kelas fıkh goýmaly bolsa, ýa daş-töwerekdäki musulman doganlaryňa sataşmaly bolsa, Allah biziň de hereketimizde zendigimizde bir Hudaý üçin bir iş bolsun aşy. Fakat özümizden çürimmişi biziň zendigimiz. Zendigi musulmany fakat özünden çürim däl, belki jami islamdan çürim, Kur'andan çürim, dinden çürim bir zähmet gerek. Otam şu taýdan bar ýa etjek bolýanym şi kelaslamyza şereket etmeklige, mekdebiň örtmekligine, küllen şu hereketde adamdan gelip de bar düşünip haka gelmekligine hemmejegimiz kömekleşmek gerek. Şoň bir ýerde näme? Stadisine gelip oturýarsyňmy? Sijem nagadar porbarrak bolsa, adam kärräk. Ynsanda bir zat bar, oturyşmaklykdan peýda gelýär ynsana. Oturyşmakdan peýda gelýär. Şoň Pygamber aleyhisselam heýwana mysal beripdir. Goýun bakan diýipdir, ýuwaşak adam bolýar diýipdir. Düýe bakan, at bakan gururly bolýar diýipdir. Şu heýwan adam bilen kepleşen ýok, ýöne oturyşýan sen şo bilen. Geri gelene söýenip otyrsyň, goýnuň ýanyna gezip ýörsiň. Şu goýun bilen oturyşmaklygyň, turuşmaklygyň, şo bilen gezmekligiň näme etýär? Adama täsir goýýar. Emma eger adam tereke bilen otursa, tereke zatlara arkalaşsa, hop nahaýatan ynsany harap etýär. Ýa çok bolýanyň hulasy kelam şu musulman dogan, ýagny şu-da biziň zehnimizde bolsun ki biz hemmejigimiz el-ele berip şu hereketi islamiýa, şu hereketi Kuranyýa, şu herekete näme? Kömekçi bolmaklyk gerek. Allah sizde meň-de bir wezipem o şi. Ya eyyuhellezine amenu in tensurullah yansurkum ve yutebbit akdamakum. Bize hem şu dünýäň gawly gerek, hem şu dünýeden sagaman imanly gitmeklik gerek. Şu dünýede adamda Peygamber sallam aýtdyr, dört form adam bar diýipdir şu dünýede. Biri bar diýipdir, imanly dünýä gelýär, imanly dünýeden gitýär diýipdir. Biri bar, imansyz dünýä gelýär, imansyz dünýeden gitýär diýipdir. Biri bar, imansyz dünýä gelýär, imanly dünýeden gitýär diýipdir. Ine, näme şu wagt kafirler görüp dur. Oňki gorkmasy näme? Nägadar adamlar bar, imanly dünýä gelýär, nauzubilla imansyz dünýeden gitýär diýipdir. Dogrusu syrahatyn hadisde gelýär. O zaman indi bize hem şu dünýä gerek, hem ahyr agybatymyz abat bolmaklyk gerek da, imanly gitmeli da. Allah da şoňa nusga beripdir. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, zenanalar, in tensurullah, eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz, ýansurukum, Allah siziň kömekçiňiz şu dünýede. We ýusebbit akdamakum, sizi sabyt gadam aýlandyrar diýýär, diniň ýolunda. Ta ki nahaýat aňyrsy näme bir gadam jennet bolsun. Biz eger Allah Taalanyň ýolunda biraz şu dünýede bir rahatlaşjak bolsak, Ikilenjiden, ahyr agybatymyzda şu dünýeden imanlyja gitmeli bolsak, şu näme bilen bolýar? Allah şert edipdir. In tensurullah, eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz diýipdir. Emma ýok, Allahyň dinine kömekçi bolmasaň, aý özüň gowasaň bolýar. Halk bilen näme işiň bar? Allah Taala şuň hakynda tehdit edipdir. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ma lekum size näme bolýar? Iza qila lekum unfiru fi sabilillah, wagty ki size aýdylýar, Allahyň ýoluna çykyň. Bar, binamaz musulman doganyň bar. Ni? Mesjide gelmän ýören musulman doganyň bar. A sen namaz bilmän ýören musulman doganyň bar. A sen la ilaha illallah Muhammed Resulullahny düşünmän ýören köp musulman doganyň bar. Barmaly şolaryň üstüne. Sataşmaly şolaryň üstüne. Hi? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ma lekum size näme bolýar? Iza qila lekum unfiru fi sabilillah wagty ki size aýdylýar, Allahyň ýoluna çykyň. Pama garşy çykýas biz. Tükana garşy çykýas biz. Toýa garşy çykýas biz. Ýasa garşy çykýas biz. Allah şu Allahyň ýoluna diýip çykmaly. Ma lekum size näme bolýar diýýär. Iza qila lekum unfiru fi sabilillah Allahyň ýoluna çyk diýlende istaqaltum ilal ard ýere gyrlanýarsyňyz. Dünýä ýapyşýarsyňyz diýýär. Hahyşaty nefsanyňyza taby bolýaňyz. Araditum bil hayatid dunya minel ahira Şu dünýä razy bolduňmy ahyratyň gybalynda diýýär. Şu dünýä ahyratyň gabalynda nägadar erziş bar. Wallahi med dunýa fil ahira illa mislu ma yej'alu ahadukum isba'ahu hazihi fil ýem felýenzur ahadukum bima terji' ew kema kale aleyhisselam Wallahi pygamber kasam içip aýtýar. Allah bilen kasam şu dünýe bilen o dünýäniň misaly eýni siziň biriňiz barmagyny çümdürer derýak diýipdir. Bir şallaklap eten aňyrsy bärsi ýok okeanus bar. Sen şuňa barmagyňy çümdürýärsiň Göze diýen agadar öl bilen öwrülýär. Dünýe bilen ahyret şeý. Aradytum bil haýatid dunýa minel ahyret. Dünýä razy bolduňyzmy diýýär. Illa tenfiru eger Allahyň ýoluna çykmasaňyz, zähmet çekmeseňiz, yu'azzibukum azaban alima. Allah size azaby dertnak berer diýýär. Wala wala we yestabdil kawman gaýrakum. Siz etmeýäňiz diýip din yza galmar diýipdir. Başga bir gowum getirer diýipdir. Türkmen etmeýär. Araplar bir wagt edipdir, araplar bilen şta gelipdir. Araplar soňra etmäpdirmi? Ha, Arabistan, Pakistan edip ketýär. Hindistan edip ketýärler. Bangladeş edip ketýär. Ne kadar kafir musulman bolýar. Arap etmese etmesin. Arap da şu gün öz sehmine göre etýär ki. Ýöne äsli zähmet şu araplaryň üstünden näme musulman dogan. Äsli zähmet başdaky milletleriň üstünden. Sen şu aşy kitap haýy dini edilen hytmatlar bar ha. Buhary Ymam Buhary arap däl. Ymam Muslim arap däl. Ymam Ebu Dawud Sejistani şu Belüstan taraplardan arap däl. Ymam Tirmizi arap däl. Ymam Nesai arap däl. Ondan sonra Ymam Ebu Hanife'nin özi arap däl. Ymam Muhammed arap däl. Ymam Ebu Yusuf arap däl. Kim arap? Fakat Ymam Malik arap. Fakat şu arap. Galan zähmeti arapdan gaýry çekdir musulman dogan. Ol etmedi diýip Allah tebarek we taala işi ile galjak. Onuň şu musulman dogan ýani Biz şu dini, din ugrunda şu oturyşmaklyk, şu oturmaklyk, şu goşulyşmaklyk, hop indi bir ozur bolýar, zat bolýar, muşkil ýok ki. Käbir adamlarda bagam bir ýadawçylyk bolýar, oturan ýerinde bolsa ýatýar adam. Emma şu elinden gelen şu bir mejmua kömekçi bolmaklyk, mekdebe kömekçi bolmaklyk, çybagan şu bir hereket musulman dogan şuny el-ele bermeklik gerek. Baraýly jelesäň öz mowzusyna, çünki bulle aşry zilhijje başlady indi. We galyban şu gün awwalky güni boldy. Şu günüň awwalky güni we inşallah onlanjy gün gurbanlyk çalar. We şu 10 günde bir seri ahkamat bar. On awwalky jelesesi geçen hepde seşenbe gün elhamdülillah boldy. Indi şol ahkamatdan ibaret öde Allah Taala bilen Peygamberimiz Aleyhisselam bize bir serde buýrupdyr, bilýäňmi? Biz Hudaý Taala ýakynlamaz üçin Kur'ana sünnete mutabyk ýaşaýyş etmeklik gerek. Indi şu öwde bir hukmy keba Owal başdan tekbiraty teşrik bar. Näde kem şu ikisi, üçüsi, dördi, dokuzy güni başlaýan. Dokuzy güni daň atýar, daň atýar. Şu ala daň bilen ertir namazdan beýläk tekbiri teşrik aýtmaly. Erkekler de aýtmaly, zenanlar da aýtmaly. Şäherdäki adamlar da aýtmaly, obadaky adamlar da aýtmaly. Musafir da aýtmaly, mukym da aýtmaly. Hemme kişiň boýnuna şu musulman dogan.